Bu dünýeden ýagşy adam ötende, Gyýylýaryn bir ýyldyzyň ýitenine. Ýitýär ýaş ýyldyzlar, garry ýyldyzlar, Iň gerek ýyldyzlar, saýra ýyldyzlar. Tirkeşip-tirkeşip gitýärler olar, Arzuwlary bilen ötýärler olar. Biz diriler bolsa hasrata çümüp, Olaryň jesedini gaýdýarys goýup. Şo mahal diňe bir jeset görünmän, Tonnalap-tonnalap arzuw edilýär. Göwün gyýylýar ýene bir zada, Olar bilen dem alyp bir dünýäde. Görsem-de jahanyň gündiz-gijesin, Içsem-de durmuşyň ajy-süýjüsin, Ýüregimde ýatan söýgimiň baryn Olara dirikä gowşurmandyryn. Ýatyr ýüregimde ummasyz söýgi, Ony ýyl geçdigiçe götermek görgi. Sebäbi meňki däl, başgaňky olar, Gowuşmaly kalba gowuşmandyrlar.